Rusiyanın Astrakhan regionunda 67 ýaşyndaky yerli denanyň şaýseplerini ogurlamakda aýplanýan türkmenstanly studentin sud öňüne çykarylýandygyny rus media serişdeleri habar berýärler. Astrakhan 24 web saýtynyň Rusiýanyň içeri işler ministrliginiň regional departamentine salgylanyp 16 awgustda çap eden maglumatyna görä Trusovski etrawynyň ýaşaýjysy adatça bolşýaly ýerden işe gidýär we gün ortan wagty onuň agtygy jaň edip jaýyň bir penjeresiniň döwlendigini aýdýar. Ondan soň jaý ýesiniň şaýsepleriniň we gymmatbaha 2 konýagynyň ýitirim bolandygy anyklanýar. Aýdylmagyna görä geçirilen derňo işleriniň netijesinde jaýdaky barmak ýylarynyň şäheriň ýokary ku jaýlarynyň birini okuyan studentin barmak ýylaryna gabat gelýändigi aýdyňlaşdyrylýar. Türkmenstanly student wagtal bu jaýda bolýardy. Astrakhanly denen studentin ejesiniň haýyş esasyny oňa gözulak bolup, munyň üçin onuň ejesinden pul alýar eken. Bir näçe wagt geçen soň student ähli zady boyun alýar we özüniň denandan pul soramak üçin gelendigini ýöne ol öýde bolman üçin howludaky çekiji alyp penjereni döwendigini we jaýyň içine girendigini aýdýar diýilip habarda bellenilýär. Türkmenstanly studentin jaýdan alan şaýsepleri 7000 ruble, ýagny ortaça 104 Amerikan dollaryna satandygy we onuň jaýy ýetiren umumy zyanynyň 30.000 ruble, ýagny ortaça 440 Amerikan dollaryna barabar bolandygy aýdylýar. Emma habarda bu wakanyň haçan bolandygy we bu iş boýunça sud dinlenşiginiň haçan geçirilýändigi hemde türkmen studentiniň soňky ykbaly barada maglumat berilmeýär. Adatlyk radiosynyň bu mesele boýunça Türkmenistanyň Rusiýadaky elçixanasyndan kommentari almak synanyşyklary hem başa barmady. Belep geçdik bu waka Türkmenistanda valyuta alış-çalyş mümkinçiliklerine girdilen çäklendirmeler sebäpli daşary ýurtlarda şol sanda Orsiýetde bilim alýan türkmen studentleriniň dürli mali kynçylyklary şol sanda plastik kartlarynyň petiklenmegi Türkmenistandan Döwlet bankynyň üssü bilen verilen tölegleriň wagtynda geçmedligi. Munyň netijesinde olaryň okuwdan çykarylmak bilen ýüzbeýiz bolýandygy barada habarlaryň peýda bolýan mahalyna gabat geldi. Şu ýylyň iýun aýynda Rusiýanyň Saratov regionundan we Täjikstandan Adatlyk radiosy bilen habarlaşan türkmenstanly studentler mali kynçylyklary sebäpli käbir gyýdlaryň ten sowdasyna, käbiriniň bolsa ogurluk etmek, gorkuzyp almak ýaly dürli jinaýatlary baş goşýandygyny habar beripdiler. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Rusiýadaky habarçysynyň 17 awgustda beren maglumatyna görä şuňlar Rus bazarlarynyň tas ählisine diýen ýaly söwdegärler türkmen talipleriniň bank kartlaryny kabul edip olar bilen hasaplaşyklary amala aşyrmakdan ýüz öwrüp başlapdyrlar. Söwdegärler türkmen kartyny kabul etseler onu öz terminallarynyň döwülýändigini we özleriniň köp çykdyja galýandygyny, şeýlede wagtlaryny ýitirýändigini aýdýarlar. Şonuň üçin hem türkmen kartlaryny kabul etmekden ýüz öwrüp başlapdyrlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny soran habarçymyz aýtdy. Türkmen häkimetleri we döwlet eýetçiligindäki media serişdeleri daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentleriniň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary we olaryň sebäpleri barada dymyp gelýärler.